köpçülikleýin çykarýarlar. Bu arada Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary habar berýärler. Geçen hepdede häkimiýet wekilleri döwlet edaralaryna aýlanyp Aşgabatda propiskasy bolmadyk işgärleri işden çykarmagy talap etdiler. Diňe Aşgabatly bilen maşgala guranlara egleşik edýärler. Duşanbe güni hersinde bir näçe adamy işden çykaran edaralar bilýärin diýip Aşgabatdaky habarçymyz 10 fevralda habar berdi. Azatlyk Radiosynyň Welaýat ýaşaýjylar bolan işgärlerini işden çykaran guranlar mälim. Emma biz gizlilik we zerur howpsuzlyk şertlerini berja etmek maksady bilen olaryň atlaryny agdamakdan saklanýarys. Azatlyk Radiosynyň habarçylarynyň bellemegine görä, paýtagtda işleýän welaýat ýaşaýjylary üçin işden kowulmak hakyky betbagtçylyga öwrülýär. Sebäbi olaryň köpüsi öz maşgalalarynyň ýeketäk eklenç çeşmesi bolýar. Welaýatlylaryň köpüsi paýtagtda guruluşyklarda we jemaat edaralaryna zähmet çekýärler. Welaýat ýaşaýjylarynyň paýtagtdan çykarylmagyna degişli ýagdaý ýygyderli ýüze çykýar. Köplenç welaýatlylaryň ýaşaýan ýerlerine polisiýanyň dökülmegi we olaryň paýtagtdan gelen welaýatlaryna zor bilen ugradylmagy, holy bayramçylyklaryň hem döwlet tarapyndan ähmiýetli hasaplanýan ýagdaýlaryň öňü ýerasynda amallaşyrlar. Şunlar Aşgabatdan döwlet edara kärhanalarynda welaýat ýaşaýjylarynyň işden çykarylmagynyň sebäplerini anyklap bolmady. Türkmenistanyň administrativ territorial bölünşigi paýtagtdan we 5 welaýatdan düzülýär. Ýurt boýunça ilatyň sany, onuň iş bilen üpsünçüligi we migrasiýa boýunça resmi maglumatlar berilmeýär. Türkmenistan diýlatyň uly bölegi owy ýerlerinde ýaşaýar. Bu ýagdaýda soňky ýyllarda ykdysady krizisyň güýçlenmegi sebäpli welaýat diýlatynyň uly bölegi gazanjyň gözleginde paýtagtda barýar. Aşgabatda baranlaryň arasynda käri dürli adamlar we hünärmentler bar, emma köpüsi az aýlykly işlerde, guruluşyklarda, bazarlarda jemaat edaralarynda işleýärler. Erkekler köplenç guruluşykda zähmet çekýärler. Zenanlar köçüp birýärler. Aşgabatdaky habarçymyzyň sözlerine görä soňky aýlarda Aşgabatda welaýatlardan gelýän adamlaryň hasty köpelenligi göze ýylýar. Gelýänleriň köpüsi öz garyndaşlarynyň öýlerinde ýa-da şäheriň etegindäki owy ýerlerinde ýaşaýarlar. Türkmenistanda 2 ýyla golay wagt bäri dowam edýän agyr ykdysady krizis ýagdaýynda gazanç gözläp Aşgabatda barýan welaýat ýaşaýjylary paýtagtda polisiýa tarapyndan saklanýar, jerime var edilýär, soragy çekilýär we zor bilen medisina barlygyndan geçirilýär. Azatlyk habarçylary soňky ýylyň dowamında şeýle wakalaryň en çemesi barada habar berdi. Türkmen hökümeti ýurtda işsizligiň resmi sanlaryny eglan etmeýär. Azatlyk Radiosynyň hökümete ýakyn çeşmesi 2017-nji ýylyň martynda ýurtda işsizligiň derejesiniň 60% töwereginde habar berdi. Diňe 2019-njy ýylyň dowamında tutuş ýurt boýunça döwlet edaralarynyň 10larça ýapyldy. Müňlerçe adam işsiz galdy.